Kämilleşmek, tejribeleri arttırmak, iyiligi deli geçirilen sport bäseşiklerini esasy wüzipe bolýar. Bu ýagda ýarışlaryň gadakly bolmagyny öpjün edýär. Aşgabat şeýlerini beden terbiýe we sport baradaky baş müdirini guramagyna boks boýunça geçirilen ýarış gadakly häsiýeti bilen tapatlandy. Aşgabat şeýlerini kubu uruna geçirilen ýarış tälimçileriniň üns merkezinde boldy. Kämil turganlar ýüze çykaran ýarışa çekilişlik häsiýet mahsus boldy. Bir-birinden tapatly duşuklardan awarat bolan ýarışda taýýarlygy ýokary bolan turganlar ýeňiş gazanýarlar. Gadakly sport bäsleşigi usatlaryň kemaligini äşkar etdi. Geçirilen ýarışlar tälimçileriň, hünärmenleriň uly gadaklanmasyna eýe bolýar. Sport bäsleşikleriniň çekilişli bolmagy turganlaryň ýokary taýýarlygyny äşkar edýär. Ýokary netijeleri gazanmak ýurdumynyň durly künjegine geçirilen ýarışlaryň esasy wezipesine bolýar. Ýaýdan okatmak boýunça Aşgabat şeýlerini kubu urnaky açyk ýarış geljegine umyt bildirilýän turganlaryň köpdigini görkezdi. Tejribe toplamagy uly mümkinçiliklerden bu ýarış turganlarymyz üçin halkara bäsleşiklerine taýýarlygyň öz boşlugy tapgaryna urly. Aşgabat şeýlerini beden terbiýe we sport baradaky baş müdiriniň goramagyna geçirilen ýarışda her bir turganyň ýeňişe bolan ihlasy oýunlaryň gadakly bolmagyny öpjün etdi. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň topunyň paýtatymyzdaky ýaş olimpiýaçylar taýýarlaş sport mekdebiniň voleybolçylary bilen geçiren ýollaşyk duşugy ören gadakly boldy. Her bir turganyň goýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljeki üstünlikleriň özünidir. Çekilişli häsiýete eýe bolýan sport bäsleşikleri usatlaryň ýüze çykmagyna ýardam edýär.